Azatlygyň çeşmeleri we habarçylary Rus propagandisti we Rus dünýäsi konsepsiýasynyň ideology Aleksandr Dugin'in Merkez Aziýa ýurtlarynyň garaşsyz, özügtiýarly ýurt bolup galmagyna garşy sözlerinin türlü ýaşdaky türkmenleriň arasynda gaharly sözleriň aýdylmagyna, berk nägileligiň bildirilmegine, şol wagtda türkmen goşunynyň goranç ukybyny gyssaly ýagdaýda güýçlendirmek baradaky pikir alışmalary sebäp bolanyny habar berýärler. Bu nägilelik we pikir alışmalar Rus propagandisti Vladimir Solovyowyň Merkez Aziýa wagtyndaky basbalçylyk wagtlarynyň Türkmenistanlarda döreden seslenmesinin ýanına gabat geldi. Aleksandr Dugin goloyda Moskwanyň özbaşlyk Ermenistanyň, Gürjistanyň, Gazagystanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň ýa-da Kyrgyzstanyň bolmagy bilen alalaşmaly däldigini aýtdy. Dugin'in sözlerine görä, öňkü Sowet respublikalary Orsiýetiň bir bölegi bolmaly. Rus propagandistiniň bu sözleri sosial ulgamlarda bir gaýtagly sebäp boldy. Aleksandr Dugin Infoselina YouTube kanalynyň bir sanyna ABŞ-nyň Venezuela garşy kurunan harby operasiýasy we ABŞ-nyň prezidenti Donald Trump'yň Grenlandiýanyň özügtiýarlygyna salýan wekimi arada gurrun edip halkara hukugynyň inni öňdewarjy döwletleriň bähwitlerine laýyk gelmeýänligini, ýagny olary kanagatlandyrmaýanlygyny öňe sürdi. Ol öňdewarjy döwletler diýenine Hytaý bilen bilelikde Orsiýeti hem nazarda tutýar we Moskwanyň güýç merkezine öwrilmeligini, Merkez Aziýa we Günorta Kawkaz ýurtlaryny öz gözegçiligine almalygyny belleýär. Dugin'in bu ýurtlaryň topraklarynyň Şweýsariýa ýaly bir tarap ýuwaş ýurt bolup galmajakdygy barada aýdan sözleri Türkmenistanlaryň köpüsini türkmen bir taraply barada aýdylan sözler bolup eşdildi diýip yerli synça aýtdy. Postsovet döwletleriniň garaşsyzlygyny ikrar etmeýäs diýip açyk haýbat atýan Rus propagandistleri gaty köpeldi. Olara ne döwlet tarapyndan ne de Daşary işler ministrligi tarapyndan reaksiýa bildirilip ilçesine nota tapşyrylýar. Bu ýagdaý adamlary howsala salyp başlady. Deyip bir ýaşaýjy Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurlaşanyny aýtdy. Onun sözlerine görä Türkmenistanyň ululy binalary kurdular. Ýöne goranç ulgamy pes. Howa goranç hem pes ýagdaýda bolmagyna galýar. Azatlygyň aýry-aýrylykda gurlaşan raýatlary Italiýadan satyn alynan harby dik uçorlar, derde yaramayan MiG uçorlary, esker sany 30 000 hem yetmeýän goşun. Ýarysy näsaw eskerler bilen ýurt garaşsyzlygyny gorap bolmajakdygyny öňe sürdiler. Türkmenistanyň ikinji prezidenti ilki häkimiýet başyna gelen ornuny türkmen goşunynyň maddi üçinçilik ýagdaýyny gowlandyrmak pikirleri bilen çykyş etdi. Harby paratlarda täze satyn alynan harby enjamlar, täze ýaraglar bilen ýaraglanan eskerler görkezildi. Emma soňky döwürde türkmen goşunyny çuň ornaşanlygy aýdylýan korrupsiýa derarly türkmen harbylarynyň işden çykyp daşary ýurtlara gitmäge barhaken ýykyn edýänligi habar berilýär. Habarçymyz bilen aýry-aýrylykda gurlaşan harbylaryň sözlerine görä türkmen hökümeti inni ähli guruluşyklaryny togtadyp Amerika, Fransiýa, Hytaý ýaly ýurtlardan ýarag satyn alsa näde dogry bolmaz. Esasy howa goranç ulgamy gaty gowşak. Radarlar, zenit raketalar toplumy hiç bolmanda iri şäherlerimizi goramak ukybyna da eýedäl. Egerde açyk haýbat atylmagy bu derejede dowam etse, Merkez Aziýa döwletleri bir harby goranç ulgamyna geçip, iň bolmanda umumy serhet goşunlaryna eýe bolmaly. Deyip söhbetdeşimiz aýtdy. Onun sözlerine görä Merkez Aziýanyň öz NATO'syny döretmegi, beýlekler ýaraglary edinmegi barada hem gurrun edilýär. Yarag senagaty iň bolmanyny Iranyň potensiýalynyň az bolmaly däldiýen pikirler aýdylýar.